Hawa hemmeğde salam, vatandaşlarıma salam veriyor, hemmelerine salam. Ine şu an günü efirden biz. Günü gidiyor değil mi? Ava. He, şu yerde yeni bir yerini alıp biliriz mi biz? Alıp bileriz evet. Şu yerde, Aycahan alalı. Aycahan'a şu yerden eşleyen olsa, şol TikTok'ta ne edip bir de zapros vermeli. Suratın yanı var, Aycahan eşleyen olsa suratın yanına mesajlan gidiyen yeri vardır. Yazılan yeri. Şoňa bassaňyz näme iwer diýip çykýar. Näme diýe? Zapros iwer diýe. Türkmençesi näme bolýar? Türkçesini aýt. Yes, misafir isteği. Ha, mesafer istegi şonu goýberseň, ondan biz kabul edip bilýäs. Ondan bu mikrofon yapjak bolsaň näçesine basmaly? Sizlerden ehli yapılıyor bilmeyen de berde. Bizde näil yapylýar? Sehra Gülen koşulacak, koşulu bilen yok. Ha, gelsin request iwersin. Siz onda İngilizcesini artık düşünen yok karşısa o Türkçe'ye. Sahra näme request iwermeli. Zapros iwermeli. Yüzümü açıp girsem olur mu? Fark etmez. Ha, tapawut ýok bize. Ayjahan, tapawut ýok bize. Bu TikTok'ta mikrofon yapıp bolýan ýeri ýok diýen ha. Yok. Hı. Yani kimler gelecek? Sahra gelen ok mu diýip sorýar. Sahra girip bilen oý diýen. Gel Ayjahan gel. Denýänki bize zapros uğrat. Eger düşünmeýän bolsaň ýazyş ýöre, biz saňa aýdaly. Sehra gelse ben. Sehra girip bilen yok. Aycahan abla siz girip bilseniz girin. Hemen başlalı. Son dersiniz var biliyorsunuz. Hawa. Gelecek. Şöyle bir yazılsa basarsın. Olar da häzir näme başlaýar? Sapaklar başlaýar. Yarın 8.30'da, 8.30'da benim girecek göre. Ha, onda näme? Bu näme soralar bar bolsa soralarına jogap bereliň. Soralar gelýänçäde bir şu Türkmenistanyň gelin gyzlary barady. Şolaryň üstüne düşýän ýükleri barady. Diňe üýüň işleri däl, hökümet işi däl, eýsem maşgala işleri, çağa eklemek, çağalaň terbiýesi hemmesi şolaryň boýuna düşýärdi. Objektiwni seredip oturýan bolyn. Men bärde erkekler ýa aýallary aýrymçylyk etjek bolamok, ýöne köp bölegi agramyň hojalykda, durmuşda şol aýallaryň başyna düşýärdi köp agram. Sebäbi ne haýsy hojalyk alyp görseňem erkek kişiler ýerden gidýär, agşam gelýär, işleýär. Meselem işi bar bolsa da hökümetde işleýän bolsa, ýerden gidýär, agşam gelýär. Olandan çağalary iýip içip ýam ýerine geçip ýatan soň gelýär-de olan köpüsi. Onuň kän bir çağa terbiýelemekde de bir goşandy ýok, ýograk diýseň hem bolýar. Diňe pul gazanýar getirýär, ondan galan dady aýal etmeli bolýar-da. Şolaryň bikesi etmeli bolýar. Ondan şoň üçin hem gaty kän agram düşýär aýal maşgala.
Yankı men pikirimçe men aýdaly şu ayallar baştan başlap men elimdäki zat bolsa da men şeýle derdim. Baştan başlap çağalar şol ayalların tek çağalamaka entek gowrasynda ka ya gowraly bolmaka da durmuş guranmadyny şular ýaly bir terbiýetçilik işleri geçirirdim. Meselem bir ýerden bir mektep bolýamy bir ýürüte şu ýaş eneleri terbiýelemek barada bir mektep bolýamy şolary bir zat açardım meselem men özüm aýdýanda meselem. Ondan şu ýere şu gowraly gelinleri çağırırdım. Hepde de bir gezek öwredip durardym şu zatlary. Şulara şeýledir, budir. Bu zat ýalňyşdyr, bu zat dogrudur. Iň bärkisi öz bedenine ya saglygyna seretmeden eýsem şu geljeki çağanyň aladysynam etmeli. Sebäbi ne? Köp ayallar diýär-de men gowraly boldum 9 aýyň içinde dişlerimem düşdi, saçlarymam düşdi, dyrnaklarymam düşdi diýär-de. Indi bulam ýanky bir bilimsizligiň köp zat bilmeýäniň sebäpleri, şu jahilligiň sebäpleri. Sebäbi ne gowraly bolanda uçuska boýa baryp durýan, doktora baryp uçoda durýan. Her bir gelinler gowraly bolanna uçoda baryp durýarlar bolyn. Şo taýda şo uçuska boýa ýanky wraç we ginekolog. Şol aýdyp durmaly. Birinji trimesterde näme etmeli? Meselem nämeler iýip içmeli? Gelin aýdylan şol gowraly geliniň içleri gatamady ýaly näme iýip içmeli? Nämeler iýmek bolýar, nämeler iýmek bolanok. Şu zatlar aýtmaly. Ondan soň çyýg bişmedik ýanky et görnüşleri ýa balyk bolsun, şular ýaly et urnam ýa süýt bolsun, ýumurtka bolsun, şonu bişirmän iýmek bolanok. Ine şu zatlarym aýtmaly sebäbi infeksiýa döräp bilýär. Aýalyň organizmine olam çağa geçip bilýär. Entek düňçökdäki çağa da geçip bilýär. Şu zatlar gaty apasyn zatlar, ne şu zatlary aýdyp durmaly. Çağaň entek gowraňdaka şonuň aladysyny etmeli. Sebäbi sen şu çağany doguryan, dünýä iňirýän diýip boýnuňa allyňmy? Diýmek sen şoň saglygyna da özüň kelläň bilen jogap bermeli. Şonu boýnuňa almaly sen. Gowraly käň iýem bir sen çağany bir şahsiýeti dünýä iňirýän. Şonuň boýnuňa almaly, saglygyna da seretmeli. Iýip içmeler, latmaly içmeler, alkogolny içkiler asla bolanok. Çilim çekmek düýbünden bolanok. O başga zatlar barada men aýdym oturmaýyn. Ýanky dünkü gepleşigimde de men öz ara şu ýygnagymyzda aýdanlar ýanky şekeriň nähili mukdarda adamyň organizmine ziýanlarynyň bardygy barady. Şol gowraly aýallarym çapdan aşy şeker iýmek bolanok. Bu da eýýän bir ziýan ennikleriň biri. Bolmadyk çağa eýýän erbet ennik öwrenýär enesiniň içindeki. Ine şu zatlary biziň ýaş gelinlerimize, gyzlarymyza şol aýallarymyza, gowraly gelinlere mektep açyp şular ýaly hepde bir gezek men sapak geçirirdim. Men bolsam, men elimdäki zat bolsa. Şu hökümetim şu zatlara Türkmenistanda ine bir edeýän adamym ýok. Ya şu zatlary ýola goýaýyn, gurnaýyn diýip adam baram bolsa, şonu diýen adam baram bolsa hökümet şoňa ruhsat berenok. Kelläni agyrdyp birden dokument ýygnamaly. Ya oňa bir zdania, bir jaý tapmak, oňa arендаsyny tölemeli. Gepiň ilkasy bir ullakan, bir global kellägir döredýärler-de Türkmenistanyň içinde. Şular ýaly bir açsak, bir zat açsak bolsaňam. Ya aýdaly nalogyny gereginden artyk töletmeli ýa ýanky boy biznes açan adamlaryň üstünde dam adam gelip durýar. Ay pajarnam gelip durýar, gaz idaradanam gelip durýar, elektrigam gelip durýar. Uçuska boy
uçuska boyam gelip duruyor. Adar vermeliler. Gepin ıskası 5 manat yoğunmalılar. Şu etçek işini ettiren oklar. Yoksa mine ne şular yalaki şular mektepler açılanna olara grup terapi değil ya da grup avaya terapiye ya da köpçülükleyin terapiye değil ya. Ne şular yali edilip gurun olsa onu bizim gelin gıylamız ağzı kendine birazcık bilim alardılar. Özlerine gerek bilimler alardılar. Yankı haysızat etmek bolya. Ne edip sağdın çağanı dünya indirmeli. Neşdatlar barada ağzı kendine bilimleri yeterlik bolurdu. Mukadip düşünyen. Ondan soň çağatı doğrundan soň birinci 3 aylıkta nähil seredilýär, soňky ikinji 3 aylıkta nähil seredilýär. Nämeler haçan çağa nahar ýanky süýtden daşary adaty naharlary dadyryp başlamaly. Ne 5 aýdan 6 aýdan şular ýaly naharlar dadyryp başlamaly. Ony beýdisem çor widirmeliler, pala widirmeliler. Dadyrmak diýmek tanıştırmak. Başka naharlar bilen çağan tanıştırmak diýilýär. Ine şol agdyna ýaladyp bir çemçejiň ucundan çorba etseňem ucundan dadyryp şeýdip ýuwaşlyk bilen başga tagamlara çağany öwrenişdirmek, tanıştırmak diýmek. Ol ine 5-6 aýdan başlaýar. Oňa çene diňe süýt berilýär çağa. Süýt bilen suw berilýär. Ine şular ýaly öz boluşly çağada seredilmäniň usullary bar. Onam şular ýaly gruplar açyp bolsa da olaram şu enelere öwretse bolardy. Çağalar bilen öýde turan eneler bar da dekretni otpuskda. Ana şular hepde de bir кезек gelip heme şu ýerde çağalaryň agramyny ölçederdiler, almaly прививкаларny alardylar. Üstesine de olary yarım saat, 1 saatlyk şular ýaly leksiýalar bilen leksiýa geçip bilmeýän datlaryny öwrederdiler ýa olarda bir soraw ýüze düşse de soraw ýüze çyksa da öwrederdiler neme? Jogap bererdiler sorawlaryna. Ýene de şol enelerin ýanky ýaş gelinleriň bilmeýän datlar kenne ne çağı bir aýdan soň doglandan soň bir aý geçen soň içi çiýişip bir kay hilagi ýatman gijelerine onun gulaklary ağryp başlaýar gije ýatanok günnüde ýatanok birim ennamyna kellelerine örgün örýär. Ine 3 standart çağda çağa bolunmadyny soň başlaýan datlar. Ine bulan hemmesem bolsa bir 4 aý içen 6 aý içen dowam edip bilýär. Iň uzak dowam etse 6 aý içen dowam edip bilýär. Soň öwrenişik gidýän soň çağa ýanky enesiniň garnynyň çykandan soň bu dünýä bilen täze tanışýar-da. Şonu köp ütkeşiklikler bolup geçýär organizmine çağa. Ýanky göz, gulak diýersiň, burun diýersiň, içege diýersiň, şularyň hemmesi adaptasiýa edýär çağa. Bu dünýä adaptasiýa edýär. Şo bir küçäýiň içinde şu zatlar bolup geçýär. Ýa-da örgün örýär, ýa-da çağa dogulany sary ennamjan sapsary bolup dogulýar. Bular jaundice diýilýär, jaundice. İnglisçe, türkmençesi saraltma, ýanky sary ennamjan sary renkli bolup dogulýar. Bunun üçin gorkmaly däl. Näme üçin? Sebäbi çağaň ýanky gün düşmese de şo ýagty ýerde ýatyrmaly. Ýanky eşiksiz bir her gün 15-20 minut eşiksiz ýanky ýyljak komnatda bir otogda aknaň öňünde gün düşýänrak ýerde ýöne gün üstüne gün düşmese de ýagty bolmaly. Şol ýagtylyk bilen her 15 minutdan 20 minutdan şeýle günüň dowamyny ýatyryp durmaly. Öz aýrylýar ol. Aňyry gitse bir hepde çekýär. Ol harlyk. Birim ejesi ýanky gowrasyna köp şeker ýen ýagdaýynda da dürli şekerli önümler, tort diýersiň, ponçik diýersiň, beýleki bisküitler, her hil datlar, şol datlar ýenne şokolat gowurýan bolsa ejesi şu datlardan birazajyk saklanmaly. Täbi siziň eniňiz, ziýanly enlikleriniz siziň çağaňyza da geçýär.
Onun o çağa dünya inen soň çağada erbet lomka başlaya. Sebäbi ganyň üstüne enäniň ganyň üstünden çağada şu şekeri alyp durýar günnelik 9 aýlap öwrenişi ýaşaňa. Şonuň üçin şol ziýanyny endikleňizi çağalaňyza bermeň. Sagdyn çağa dünya inirjek bolun, gadyrly gelinler. Başga da aýdara zatken ýöne tuğçe seňem ýer goşjak zadyň bar bolsa, aýtjak zadyň bar bolsa. Bibhal gövreli gelinler en önemlisi nervüs etmeli däl. Köprak miwe iýmeli. Dogry. Miwe ýemeli, hawa, esasy zat vitamin alyp durmaly. İmitlerden daşky şu göýük önümlerden, irimişlerden, başga da peýdaly önümlerden gerekli vitaminleri, gerekli minerallary ýanky alyp durmaly. Ýalmaşgyla alyp durmaly. Şol sen özüň iýýän dadyň çağaňy imitlendirýän diýmek. Sen näçe peýdaly vitaminli datlar iýip bilseň, sen çağaň şonça vitaminli datlary iýýär diýmek. Sebäbi seniň iýen datlaryň gany öwrülýär, ganyň bilen hem çağaňy üpjün edýär. Şol vitaminler bilen, şol minerallar bilen. Şoň üçin hem sagdyn çağa gerek bolsa, özüňize gaty gowsar etmeli. Iň esasy aýtjak zadym şu çilim çekýänler bolsa, ya alkogol içkileri içip öwrenen bolsa şonu taşlamaly, gerek däl. Iň agyr ýagdaýa mene şo ýerde. Çağa dünya inen soň çağada lomka başlaýar. Gidijek bolan çağada lomka başlaýar. Onam hemmeňiz bilýänsiňiz, lomka diýmek nämedigini. Haýsy zada ziýan endişeňiz bar bolsa, şo zatdan hem lomka başlaýar. Bolup bilýär. Enesinden geçiyor ya atasına mı geçiyor? Çağa geçýär. Eger enesi göwrelike çilim çekýän bolsa, arak içýän bolsa, wino içýän bolsa, ýa piwo içip günne bir baklaşka bir aýdaly bir butylka bir çüşe piwo içýän bolsa, şu zatlar enlik bolup galan bolsa, onam goýup bilmeýän bolsa, 9 aýlabam içen bolsa, 9 aýlabam çeken bolsa, şo çağa düýbünden näsa çağa bolup dowulýar. Soň o çağaň azary gaty kyn ýagdaýa eltýär. Hem çağa özü näsa hem enesine azar berýär, hem atasyna azar berýär. Şoň üçin hem göwreli bolanyňyzdan beýlek şu zatlary taşlaň, düýp göter taşlaň. Kynam bolsa, agyram bolsa taşlaň şonu. Siz sagdyn çağa eliňize alasyňyz gelse, şol ziýanyny enlikleňizi taşlaň. Daja ne şeker hem şeýle. Şeker ýani kofe hökman taşlaň. Göwreli wagtyňyz kofe içmeň. Näme üçin şolum düzüminde kafein var. Kafein mine şol ýaly ziýanly enlikleri özünde enlik edip bilýär. Şol çağada şolam ziýany bar. Birem ýene ýadymdan çykanda aýdyn, şu çağa doglandan soň ene ýanky kafeinli içkileri içmesin. Coca-Cola diye içinde düzümünde kafein var zatlar var. Mesela kofe diye ya kakao diye ya qara çay, gök çay şo goý edip demläp içýän çaýda adam çifir ýaly köpüsi içýär da ene aýyna çağam giýje ýatyranok meňim ukum tutmasyn diýip içýär şonu. Şo zatlar içmesin, etmesin. Näme üçin? Sebäbi ýaş çağany emdirýän gelinlerin süýdüni kesýär. Şo kafein diýen zat süýdüni kesýär. Onuň özüm kösenir, çağa da kösenir. Aç çağda pastaýany aglagan bolýar. Pastaýany keselli bolar aç bolsa. Hemem azar ýamanyny berýär. Giýje de günnüýdem. Doýgun çağa, dok çağa hiç yer agyrmaýan çağa pastaýan ýatýandyr. Bu da ama ukuda emdirýän, ýeni uklaýar. Aşagyny çalşýan, emdirýän, ýeni uklaýar. Şolar ýaly bolmaly. Çağa hemme ýer sagdyn bolanyny, hemme zat ýetip duranny
Demme vitaminleri yeneler yetip duranny şonu ýaly sagdyn çaga bolýar. Birem emdirip ýörkäňdem ýanky gök önümleri, irimişleri hökman iýip durun. Bu da çaga ýanky süýdüň üstü bilenem geçip bilýär. Emdireňizde süýdüň üstü bilenem geçip bilýär. Şolar ýaly bokurdaňyza gowser etmeli. Ýanky ziýanly zatlar iýmellär. Başga ýene näme sorag bar? Jahan bulut girip bilemok diýär. Häzir men şoňa aýdyn şeýle nädip girmersini. Ne TikTok'a girersin bolin. Öz suratyň wadyr. Iň sagapdalla şoň gapdalyna da bir 4 burçy messaging suraty wadyr. Ýadyly hat ýadylýan kagyd ýalçak 4 burçdyr. Şoňa basarsyň bolin. Ýene aşakda sagapdalla neme çykýar? Bir message näme gönderdi türkçesi? İstek. Näme Misafir. istek. İstek gönder diýip bir zat çykar türkçe bolsa telefonu. Misafir. İngilizce bolsa da send request misafir nämesi gönder diýär. Misafirin istegi diýär. Gönder diýär. Şoňa bas aýjahan, onuň biz seni kabul ederiz. Sorak zat barmy? Sorak yok da benim soran varsa. Mesela berde Türkiye'de göreli ayalları spesialny bir sport klubu var. Sapak geçýärler, ders. Yani çağa bilen nähili doğurduktan sonra çağa bilen nähili abrasiýasiýa etmeli, nähili bakmalı, näme yedirmeli, hemme zady sapak geçýärler berde. Ama bizlerin Türkmenistan'da on ýaly zatlar yok. Mesela 2 gezi ýa sizin aýdyp geçenlerinizde hiçbiri bolmadı. 2 gezek göreli bol ikisinde de ne doktorun vitaminler yazdı ama bu näme yemeli, nähili geçinmeli şu göreli wagtyn şular hiçbir zat anlatmadılar. Şoň üçin ýa şu ene täze Türkmenistan gurulanyny şu zatlar biz hökman gözeňde tutmaly. Onu isleg arzuly adamlar bardyr, şu grup bolar açayın, medisina obrazowaniýasy, medisina bilimi bar adamlar kendir. Şu zatlar açayın, şu zatlar ýola goýaýyn, adamlary dogry ýola göndereýin, dogry zatlary öwredeýin, tertip, terbiýe öwredeýin diýip ýaş gelinleriň göz ýetimini giňeldeýin, ukuyplary bolsun, tejribeleri bolsun diýip etjek adamlar bardyr. Ana şoň üçin şu zatlary baramyzda meselem hökman ýola goýmaly. Ýola goýmaly zatlar kän. Ýola goýmaly zatlary barmak basyp sanardan gaty kän. Şoň üçin ine şoňal isleg arzuw bar adamlar goşulsunlar, gelsinler. Şular ýaly planlamaz bar diýse özüni planla çylsyn. Şunu etjek, bunu etjek, bunu goýjak, bunu döretjek, bunu dikeljek, bunu gurjak diýen adamlar bar bolsa, özüni etsin spisek. Men şunu etjek diýip. Onuň şo ýerde goşulyp ýöre bermeli onuň. Köprağım ayal maşgalalara önem vermeli. Nemçine de geleceğimiz çağa doğurup çağalara terbiye vereceğim ayallar, eneler. Şulara en köp dikkatimiz şulara vermeli. Onuň şu çağa dogulanyny ýa terbiýen şondan başlamaly. Kiçijeklikden terbiýen şondan başlamaly. Aýny mektebe gider, özüm öwrener diýmeller. Sen çağany mektebe 7 ýaşyna ýetmäkä sen öýüňde terbiýelemeli. Eýem şu çağa 3 ýaşyndan başlap harplar tanap başlaýar. Harp şonu öwretip başlamaly. Şo ýaşda harp öwretip başlamaly. Haýwanlary öwretmeli, ösümlikleri öwretmeli, guşlary öwretmeli, ýene nämeler bar. Şoňa şu çağa degişli bir zat bolsa öwretmeli. Ýani şäher ýerine etaj jaýlarda ýaşaýan çağalar süýt nireden gelýär, ýumurtka nireden gelýär. Ýani hyýar, pomidor nirede ösýär. O zatlar bilen oklar ýokarda etajda ýaşaýan çağalar. Onuň kitapdan
kitapdan görkezeniň bilen pomidoryň, hyýaryň suratyny ol nädip ösürilýänini, ösüp ýetişýänini bilmese, görmese bilmez. Şoň üçin meselem fermalar bardyr. Şolara gitmeli, ekskursiýa etmeli, öz çagyny boş günüň alyp gitmeli, ekskursiýa alyp. Bir giden sygyrlar durmy? Ine şo nädip süýt sagylýar, şoňa çenli görkezmeli, görsün. Tok fermalary barmy? Äkit görkez. Ine bular tok, bularam horoz. Ine şu yumurtgalaram şeýdip tokdan emele gelýär. Toklar yumurtka guzlaýar diýip öwretmeli şu kiçik çaga 3 ýaşynda bolsa-da, 4 ýaşynda bolsa-da şo görsün, öwrensin. Iýitçe iň bolmanyny iýitçe ýandadyň nireden gelýäni bilsin. Sebäbi bul poznanie mira diýär türk orçça. Dünýäni özleşdirmek diýär. Onçasy. Onuň şeýdip durabara, onuň çagaň özüni isleg durap başlaýar. Onan bilsem, bunan bilsem, sorag kän berip başlaýar çaga. Gatykän sorag berip başlaýar. Nişanly türkmenler köp ýerde gabat gelýärdim-de. Ay, çagasy sorag berberse, bar ýok bolsa diýip kokgoý berýärdiler. Ine bu çaganyň isleginiň bilesi gelçiliginiň öňüne böget bolmak. Şonu böget bolmalylar, şonu kesmeliler bilesi gelçiligi. Ýani ýöne sorasy da aýdyp durmaly şonu. Samolyot näde uçýar, näme ýere gaçanok, ýoksa ol demirden bilýär-de. Şolar ýa soraglary berýär çaga. Gaýyk nädip ýüzýär, näme çümenok diýär suwa. Ýa-da daşatsaň çümýär diýär. Çaga şolar ýaly bilesi gelçilikli içini itdirtip barýar. Köp çagyň içini itdirtip barýar. Bilesi gelýär. Hemme dady. Hawa. Ana şu zatlary ýaltanman öwredip durmaly. Hawa. Iň berkisi gitdik. Bizler çağa wagtymyz sajyklarda köp zat ýa-da ekskursiýa gitmeli dep, ekskursiýa köp giderdik çağa wagtymyz. Köp zatlary, haýwanlary, ösümlikleri sajyň içinde öwrederdi. Ama häzir ýok gaşysa umyaly zatlar. Häzir sajyklarda ýok umyaly. Näme üçin? Sebäp? Ýok. Häzir sadyklaryň işgärlerim durşuna sistema aslında çürük. Näme üçin? Sebäbi şu sadygy nянька bolup girenem, ya uborşça bolup girenem, aýdaly pedagog bolup girenem, waspitaçylyça, terbiýeçi bolup girenem, hemmesi pul berip girýär. Bu zatlaryny biz bara gidläbem oturmaly. Bu zatlaryny aýyp zadam däl, aýyp zadam däl, bir sirli zadam däl, gizli zadam däl. Bu açasan da şol pul bermeseň, ýöne uborşça bolmak üçin $2000 berýärdiler. Men bir tanşym bardy. Türkmenistanyň bir jigisini nira diýdi bir ýere bir edara, ulakan edara öde. Edara uborşça edip girmek üçin $2000 berdi. $2000. Gözüňe getirýärmi? Uborşça girmek üçin $2000. Indi şol beren wagt, şol wagtlary ne berdi dämi? Şol pulu berdi dämi? Значит, şol terbiýeçi diýel, aýdaly sajykdaky terbiýeçi. Azaryna dürýärmi? Çagalary waspitaniýa bereýin, terbiýe bereýin diýip azaryna dürýärmi? Şol pul berip giren soň şol pulum indi gazanmaly. Oňa park edenok, bir çaga ýykyldymy, ýa bir çaga aglap ýatyrmy, ýa bir çaga barmagy kesildimi, ýa doktor çagyrmalymy, ýa oň içi gatýarmy, meýdany edip bilenokmy, enesine atasyna habar bereýin bermäň. Ýok, olar ýaldan. Biperway. Bizde hawa sagady geçse bolýar. Bizde ana şol biperwaylyk diýen zat inni globalny ýagdaýda hemme ýerde ýeredi. Türkmenistanyň hemme edaralaryna şol biperwaylyk diýen zat bar. Ine ýöneköy aýdaly Hemme bir edaralarda balnitsa diýel ha. Iň bolmany balnitsa diýel. Meselem medsestra haky ýok bir iňe bilen beýleki çagalarda şo bir iňe bilen 2 san çaga ukolurmak düýüp öter. Düýbünden gadagan etmek bolanok. Ýöne on etmek bilen näme diýerler? Ine de biperwaylyň bir görnüşi. Şo çagadaky bar keseli beýleki çagada geçirýär. Düşündiňmi? Bir ýaza mehman alýarmysyň? Alýarys. Doğru.
Ya o şolar ýaly Arkadaşlar kanalı paylaşabilirsiniz. Yayın çalıyoruz. neme mi? Очень полезные вещи говорит Ольга Чарина dep yazan Lebabım diye vatandaşımız. Girjek diýäm efire. Biri misafir alýanmysyň dep yazdı da. Ha, girsin gelsin. Näme pikirlerini alşarys. Pikirlerini bölüşeriz. Bu aydamlarımız hem edarada, mektepten var, banyisalarda, sadik her yerde var bu ayda oturan pul alıp işe girer. Son bir Ha, pervaylık her yerde. Şeyde pul verip bir işe girse adamlarda bir perwaylyk dörüye. Islemese şolarda bir perwaylyk dörüye. Sebäbi sagadym geçse bolýar. Ene molumlar aýdal, mektebin molumlary. Pul verip şolar işe girýär dämi? Sebäbi bu ýerde Türkmenistanda konkurensiýa diýen zat ýok. Bir iş, meselem daşary ýurtlarda bar. Bir edara sen arda berýän işe girjek diýip. Şol edara konkurensiýa ýagdaýda alýar işe sen, konkurensiýa ýagdaýda. Sen berýän ardaňy senin başga da 10 tane adam berýär. Şo Assalamu alaykum. Salam. Aleykümselam. Oğumusun sağaman otuyorsunuz mu? Yawa. Ýüzüňiz açyk dämi? Sesim varsa bolanok mu? Bolya. Fark yok. Indi bir näme maslahat edýäňiz? Dogonlar bir bizemine gaýdy bilmän ýöreneň bir ýerde. Näme etmeli gaýtmak üçin? Nire ýüz tutmaly? Yo, git tutup sen prezident Türkmenistanyň prezidenti ýoly açmasa sen nira ýüz tutanda da näme edip biljek? Dogry. O näme üçin ýollar açan okka, näme üçin nämedendir pikir edýäňiz? Näme üçin ýol açan ok? Şu ilçihana baramyzda şu kesel zararlydylar o. Ay, kesel başga ýurtda ýokmy ka kesel? Başga ýurtda da bar kesel. Türkiýede näme bar? Uçup gidip dur samolyotlar. Günne aşa haýsy ýurt, islan ýurduň tutuşýar. Türkiýanyň Istanbul şäherinden. Amerika günne 3 tane 5 tane samolyot tutuşýar bir şäheriň özüne. Dogry. O bahane. Bahana. Siz özüňiz nerede? Türkdemi? Men mi? Ha o. Siz nerede? Türkdemi? Berde özeller hakkında gepleşmeyiz. Nerede? Kim nerede? Ha, oraya da gürlemeler mi? Yo, bir de şu wagt bar, biz Ya gürleňde bu oraya bir dediň bu bolany näme bilenler? Aýdýan açyklaýdyň da näme? Bolar bilmän ulmy deň ýedeliň. yo mena gön aýdýan, mena Amerikada hemmekşen bilýänler, mena gidilä oturmak. Ha, men Türk'te İstanbul'da menem. O bizadir aýalgyzlar hakynda gurrun edip oturduk. Ay gowral aýallar barada şolar nähili özüni taýynlamaly gowralligi. Gowrasyndaky çaga nähili imitlendirmeli, soň çaga bolandan soň nähili imitlendirmeli, nähili terbiýe bermeli şu hakda gurrun edip oturduk. Eger goşup aýtjaklaryňyz bar bolsa biz hem siz diňleýäs. Pikirinizi salıp bilesiniz. Näme meňe bir netim var, tagamajy ýurdumda bar alen. Bilýän şol netim var. Nesip bolsa biz hem Ayal gyýdamyz barsyň, erkeklerimiz barsyň bilýänmi? Şu ýat ýurtlarda galman, tagamajy öz ýurdumyza gowuşsunlar. ýa Her kim öz çagagygyny, maşgalasyna, enesine, atasyna gowuşsun.
Ýaragysyzlyklar zatlarym geçip gitsin. Ýok. Siz bilen tanışdym, hoşal boldum doganlar. Janyňyz sag bolsun. Bolýa. Sağ Sizin olun. köp sag bolun. Bolýa. Sag bolun. Böyle. Libabym diye efir paylaşın diye. Näde paylaşmaly ony? Yok, bu berde yaz oturalar, yaz otura efiri paylaşın diye. Ha, Katılmalar. efiri paylaşın diye. Ha, olar ha, şu gidip duran günü efiri diýenler de. Ha, bolýa. Şu Cemal abla yazam, ben sizi gören nasıl girmeli de. Düşündürüp bilmedim bugün. Hadi ben de düşünüreyim. Cemal ýazýarmy ya Ayjahan mı? Cemal. Ha, Cemal men taňa düşünüreyim nädir? Şu TikTok gireňde aşakda sağ tarapda öz suratyň bardyr. Nime adamyň keşfi bardyr, kelletiniň suraty. Şoň gapdalyna 4 burç bardyr. Ol message ýazylýan ýerler. Şu 4 burç şoňa basarsyň bolyn. Mesafire istek gönder diýip bir zat çykar. Aşak bolam sağ tarapda. Ne şoň üstüne basarsyň, onan girip bilýän. Şurada bir vatandaşımız yazan, her haftada bir gün munyalı yayınlar yapalı. Böyle yapalım. İsterseniz her gün yapalım. Sahra näme diýip berýär? Men düşünýän ýönü maňa ruhsat ýok diýär. Oň adam sany ýok bolsa girip bilenokmy näme? Yok, ondan değil. He. Onun telefonda bir problemi var, кажется. He, onu bilmedim onu. Neme diýilmi? Onu bugün onu şeýle gysgaç edip gutaraýalmy? Hiç kim girben bilmedi bize. Biri yazan, efire ne dip koşulup bolýar. He. Misafir isteği göndereceksin. Murat. Neme koşup bolýar? Hatta ýene bir separ gaýtalan şol näde koşup bolýany? Şol TikTok açaňyzda bira sorapdyr häzir näde koşup bolýar? Kimdi ady şoň? Murat Hekim. Murat Hekim. Neme dip koşup bolýar? Şol TikTok giren madyňy aşağı setirde öz suratyň ýanky adamyň kelejegi bardyr. Sağ tarapda iň aşakda. Şoň gapdalyna 4 burçy message ýazylýan neme bardyr. Oňa basýanda onuň neme çykýar? Misafir istek gönder diýär. Misafir istek gönder diýär. Şoňa basarsyň onu bir tak girýäňiz siz. Näçe minut boldy Tuğçe häzir sagat? Neme näçe minut geçdi? Bizim başlanmadı. Yarım saat geçdi mi sizin sapagyňyz başlaýar? Yarım saat geçti. Sapak başladı. Onu sen gidon sen sapagyňa bugün ýapalonna buny efiri. Soň biz ýene neme daýar? Hepde de bir gezek adragam bolýar. Aslında hepde de köze etmeli bu efiri. Bana hep de her gün yapalım. Her gün girelim canlı yayına. Fark etmez. Bolur. O sen işten boşaýan wagtyňy aýtmaňa. Şu gün ortan birde edip bilýän, bizim wagtymyzda 1, sizin wagtyňyzda akşam 8 bolýar. Bolýar. Bolurmy? Şey daýal onda. Bolýar. Boran watandaşlar onda bugünlükçe hoş sag bolun. Her kim işine gitmeli bolly. Bolýar. Geçerine sağ olun sen geleniniz için. Bolýar. Birinci ona hepsi girip katılıp bilmedi. Kızlara öğrenelim girsin. Neme Tuğçe öwrenörler ýuwaş-ýuwaş nädip girmelisini. Böyle.